Salam. Men häzir 33 ýaşymda. 2018-nji ýylda toý etdim tanşysy bilen. Halaşamok. Aslynda menne söýgü, doýgu diýen zatlar kän bir elimem degmedi. Men maşgalamyň uly gyzdım. İş, güç, aladalar bilen gezip ýörkämem tanşysy bilen goda bolluk durmuşa çykdym. Baran ýerim pes ýaşaýadylar, emma men pikir etdim, zat näme? Netip bolsa işläp ýörse kimme zatymyz bolar? Jaý salyp göçmellük jaýymyzdan bolar diýip pikir etdim. Zadymyzdan bolar, diňe bileje işläp ýörür diýdim. Garaz ýyl günem gidip pul gazanyp jaý salyp ýören soňlar gyzyllymy satdym da ýollaşymy Türkiýe gitmäge kömek etdim. Men baran oglanymy enatasam ýaş uly adamlardy. Olaň ak goýun toýlary bardy. Jaý salmaly, garaz bize pul gerekdi. Şoň üçin Türkiýe gidenden soň ýollaşym işläp başlady. Bir ýyl ýaly pul uratdy. Menim gelen pullaryň baryny ýygnaýadym. Garaz bir ýyl geçdi, pul gelmedi, kesildi. Eňerbetde adam ol menden atla habar tutman başlady. Men emosiýa edip salam diýmegine, gowumy diýmegine, menden habar tutmagyna garap kän oturýadym. Maňa hiç hili habar ýokdy. Onu da iş kändir, alada kändir, o ýerde agyr işleýändirler diýip pikir etdim. Garaz menden şonça ýyllap 2021-nji ýyla çenni habar tutmady. 2021-nji ýylda maňa sen gerek däl gitdi. Şey diýip ýazdy. Şoň üçin men öldürmüşüm barada ne gaýynlanma, ne ejemdaga hiç zat aýtmadym. Habarlaşýar, gowy salam aýdýar diýýärdim. Yalan söýleýärdim. Pulum ugrajýar diýýärdim. Gaýnymdaga men pulumy däp duran okdular, jaý salmaly bolan soň ýygna berdi diýýärdiler. Ahyry maňa şey diýenden soň men bu zatlary ejem aýtdym. Ejemem aýallygym bilen geldi, meni alyp gitdiler. Gerek däl ýerimde şunça ýyllap näme oturdyň çagam diýip. Men öýe gelen günüm hiç ýadymdan çykanok. Kakymyň maňa teredişi, maňa göwnülük berjek bolşy, ejem janyň menden göz ýaşlaryny gelleýşi hiç undamok. Men gaýdym soň jaý üçin alan ähli pullarymyzy, göz gazanan zatlamyň ählitinem olara berdim. Aýallygynam aýtdy. Näme üçin beýtdiň, sen olarda şunça ýyllap hyzmat etdiň, bermedidi. Emma men olaň zaty gerek däl edim. Maňa asla pul zat gerek däldi. Maňa ýollaşym bilen bagtly durmuş gerekdi. Meni islemeýän adamyň pullaryny näme diýin? Berdim. Ýolumny ýaçawatlap bagyrymy ýere berip ýattym. Ahyrynda da gowna çalsyn niýendirlerde. Meni pul ýygnap Resiýa halayan okumy uratdylar mugallymçylyga. Şeýtinde men daşary ýurtda Resiýede okap başladym. Emma bu ýere gelip gurtaşlamyň hiçetine özümiň durmuşa çykanlygym barada aýtmadym. Sebäbi diýeninde men ýaly başga da bir aýryşan gurtaşmady bardy. Ol öz ykbalyny gurrun berdi bolan ýok wagtynda gurtaşlamyň gurrun etdiler. Ýywaly bolsa aýryşmaz diýdiler. Menem olaň şo gepinden şeýle bir gorkdum. Aslında men öldürmüşmi kimdir birine gurrun beretmem gelmedi. Çünkü men hiç kim bilen gatnaşygam edesim gelen okdy. Hiç kimi erkek ugrundan göresmem gelen okdy. Diňe okap işläp ýörürmän umydym bar. Siziň sahypaňyzda şunu ýazmak bilen hem haýyş edesim gelýär. Egerde durmuşlar bozulan gelinler bar bolsa olary ýazgyrma. Hiç kimem şu durmuş diläp alanok. Diňe her kim öz çagatyna bagyt arzu etsin. Bolany. Men bolsa elbetde maňlaýymda kyn görürüm. Meniň gynan ýaladym. Men aýryşandan soň ýollaşymyň hakyky ýüzüni tanap başladym. Asly ol o ýerde başga bir gelin bilen ýaşaýan ekeni. Meniň erbet bolan zadymam biziň bir garyndaşymyz bardy. Gelin ana şoňa jaň edipdirdi. Men öz aýalymy halamok, sen Türkiýe okuwa gel, kimdir ýaşaly baýdypdyr. Bu zatlarym oň ýollaşy bilýär şeýle bir turýa topan.
şolar ýaldatdyr iyiliň gelinine ýazyp, aňyrda da bir gelin bilen ýaşaşyp duran adam şunça wagtlap meni baglap goýmaklygy men hiç da düşünemok. Aslında ol öýlenmäkäde tertipsiz gaýdylar bilen gedýän eken. Wah, bu zatlar soň aýdýarlar. Adamlar soran wagtymda hemme kişi oňa gowy diýdiler. En atasy hemmeti eltilen bahar gowdy hakykatdan hem gowy maşgyla ýöne aralaryna şol bolan hakykatdan en atasyny agladan gelinini agladan adam bolup galdy. Zelel ýok, nirde getse bagty bilen getsin. Emma meni başga biriniň çagajagyny näme üçin beýle edetde goýduk? Men düşünemok. Şol sowalam meni durmuşa bolan ähli höwüsimi gaçyrdy. Men hamala bar kişi eýleýäli, hemme oglanlar şeýleýäli, hemme kişi anamsyz garaýan. Aslında hiç kim bilen görüşetmem bilen ok. Okap ýörün, galynam görüberýän. Belki men ýaldyrmyş başga da bardyr. Bağışlaň. Sağ olun.